Hormatly musulçylarymyz ine Türkmen halimiz ine Kaliforniya ştatyndan paýtagty Sacramento'da mescisde dünýäde şemada San Francisco'da mescisde zöhbetde ine Türkmen halimiz ýa-ni gynatykda bu hara hatyk geçe Türkmen hatyk geçeni bu ýerde işlemleri men düşündiren boldum. Öndükçe şeýle deyip aýmam bilsin ýa-ni bana aýtdan başladığımda ýerde ordamda Türkmen halkyna o Türkmen halky diýen ne bilen halimiz ine elbette bizim göwelimiz bolan bizim akyllarymız bolan hali Amerikan öýünden öndürüldük. Bahasy mun $279 skitbetilen eýletilen beýletilen $600 gelýär ekenler. Şeýle bir hali. Elbette ne şu Türkmen halky buna has sanatçılar sitelere dinlerden pul başlıklarında Türkmen halimiz diye bir Türkmenistan'ı tanıtmak için, Türkmenimizi tanıtmak için bir mümkünçülük olur diye bir de başardığımızdan şu videoları nerede gördük, kıyıtlı yazarken. Yine Sacramento'da, Kaliforniya ştatının payitahtı Sacramento şehrindeki tarih muzeyine yerleşiyordu. Şunu adını bilýän mi? Ön kalkülatörü yok da şuradan hesaplanýardy. Därdin şunu näetdi. Ýöneken şu tarih muzeyinde Kaliforniya paýtagty Sacramento şäherindäki şöyle görünüşdi. Bir de şok diýetdik. Hykaýatyny toşdy bilemek menem. Bir Sacramento'da Kaliforniya ştatının paýtagty Sacramento şäherindäki tarih muzeyine yerleşiyordu. İnerken belli müdeyin içinde ne mahkumlamadı mı hareket ne Türkmenistan'ın baydağı
Tohum çekti şu an. Elbette müfişliklerin şairine